telefon kodunu bilen demek telefonda kod ya. Sen yollaşıma turip daftarıp bererdim. Turyan sebep köplük adam da. Turip daftarıp tayinlar. Senin ona ne? Aha, git gelse bolýarmy? Ruhsat berýär. Saat 2'de gelse ruhsat. Tapaw diyor. Sutkalam gidip bile. Döwran kontaktynda näme diýip sahrany edildi? Menkidemi? Ha. Muj diýipmi? Exaktynda näme diýip sahrany edildi? Mam. Aha, qaqa? Pap. Bolýar. Sen näme diýip sahrany edildi döwranyna? Kontaktyny? Onu bilemem. Görmem. Telefonunyň koduny bilýän? Bilemem. Bolýar. Galan soragyňyzy kommentariýada ýazyň. Aradan aylar yıllar geçti. Sen adın bir tutuk diýilenna, ýygymy serden bilmän galýan. Bokurdagym da bolýar, tamamym da bolýar. Nirde barsam bagda ol. Eşden, nirde barsam bagda ol. Seni benden alsalar, koparsalar, yine de vazgeçmem ben senden. Gülüşün hastalık, elimden alsalar, yine de vazgeçmem. Ay men ha sağa berem okdy. Baýyr gidip dur marketiň içinde bar adamlar biziň daşyp iştirler. Ondan şu marketde bir adam ay olam näme bir sowda edip berendirdi. Bir ýaşlyraak adam geldi. Bolýar dedi. Çağany dedi, bir sorun üstüne goýalım dedi. Eger dedi, şu çağa senki däl bolsa dedi, gelle dedi, şu kilesini gassydy ýankynysa. Ana, ýankynysa dedi, bolýar dedi, ýanky çağa goýdular stolun üstüne. Ýankynysa dedi, ılgak gelip şu ýanky çağa bir kilesinden gasyara. Ay şeýle bir gassya, o çağa gyzaryp bir aglya, ölüm gysa gala, bir ýaşyndan. O men ılgak gelimde ýankynysan aýardym, genze edýäň näme utanyň okmaýdym. Ekläp saklap bilmejek bolsaň, ko bölmeler kiniňizde diýdim. Aýolam, menem dözemokda sagat biýular saganyň çek, gasyp kilesini gassam, kime ýakka? Hiç kim dözmeli kadiýan mena. Aýolam, ýankynysa gördüňizmi diýip elini uzatyp bir gülýär. Gördüňiz dämi, saga kim köken? Diýip. Ana, ýanky adamam aýtdy. Çegimdi saga sen bolsa alla gitdi. Biterak dedi, özüne problemi kapatma dedi. Ay ho, ağam meni hürülmedi ko dedim. Özüme şu toyu var ya, laka dedim. Birinin toyunu da kadarlık dedim, alıp barmallarını dedim. Eğer on nesi 20'dan toy basya dedim. Anam, ay hiç bola nokta. Ola adam aytti, bolya dedi, şu çağa senki de albasa dedi. Ona selam gele dedi, şu çağın kilesinden gıs dedi. Ay ağam dedim ben, bir günden sağan kısıp bilemek dedim. Dözemek ben onu dedim. Zan ağırtıp bilemek bağışta dedim. Ona dedi, sağa sen kolya dedi. Hem adamlarım seyret durlar. Yok o ağam dedi, onu da düşündürüp olan ağam. Onam, ay gözüme asar gitti ara. Onam, yankynıza seyrettim de, bolya dedim. Bağışta men deyip yank sağan yana bar. Kilesini gasyp başladım. İkelim bilen şeýle bar gasyp başladım onu. Gözümden ýaş akypdy. Özüm bir ağlap şoý kilesinden gasyana bir seyretsem, ağsam ağlap ýatsam durana kenime. Düýüşme kene bolar. Aýa düýüşme bolsa mena şo gelsen egrenim. Tawala. Hatta bir gyýda türýek kaçýardym men. Hatta da meňmesdam diýe. Bardım diýä ýanyna gowmyň otma goňat. Adyň näme? Oguljan. Sen adyň näme? Gadan ýa. Nerden oguljan? Garabek ogullar. Sen nerden? Mardan Murwatdan. Barmaryň awtobusyny min mölekeninde diýdi bayram alýaryň oğluny. Owamyň deňine düşüp galýandy. Ey bolýa. Awtobusam ýoşukla ýöre urady. Talip mi denni? O menem talip diýdim. Nerede okuyan? Maltumullu Maksim Gorku'da. Sen nerede okuyan? Felgozda. Sen Felgozda okuyan mı? İyiden çağırdı, bağdın mı? Bağdım. Men görmedin mi diye yöntem etmendim. Men şu Moskvalı gidip koşku okuyan Şahir oğlan niptirdi. Ha sen şu taşın pişi oynan yali yok olca yarım yalanacılık yolla ondan bundan taplarını ortaları tarif ediyen mi?
Onun o van sadece Türkmen gıylanı vardır. Şolar tarif etti dip. Benim etkanım çekti de padoş koy bir kirli diye. Benim ne 22 yaşlı oğlan diplomadım kalem kağıdım yanında gepal kalsakladım yok. Çıkaradı başladım diye. Hafta sonra aşkavat kerki yol olsun var nanketli görkü o gillap ne deyin alırdım erki oyun moy in çevil al yanaklıgıyır eğer tarık ödün karabekliği beğendim yarından düşüptür bildi ödödüme deydim sen bağıtın geldi istimin evimi çalacak güllü söyleşenle genen ay gepliği eğer tarık ödün karabekliği eğer de men adam tanıyan olsam asıllı yerdensin Şeyh şu olmaz. Senin yalı ödel elime gelmez. Gelayfe de gelir juda çaklı gıyır. Ertarı ödeli. Garabekli gıyır. Çekiptir tutuyunu diysen çolacak. Arasında amazgan ya çalacak. Bak dünya feyletsek şeydir bilece. Sıyınası yer bir yer görmekli gıyır. Ertarı ödeli. Karabekli gıyır. Adın soradın deydi oğulcan. Senin can yoktur, ancamadan san. Aşkında örtünüp koyunur müncan. Yine müncan koydurmaya haklı gıyır. Ertarı ödeli. Karabekli gıyır. Mara olayladık. Görünüm mekan. Vaktam şeyle tiydi geçaydı mekan. Ya da Karabek'e geçaydı mekan. Başımda nahallı husu aklı gıyır. Ertarı ödeli. Karabekli gıyır. Yolla solaya inidem koy deydi. Bile varsak ne mi diyer öydeydi. Adresim merayerin şey deydi. Ödeyenlik hem deyeke gepli gıyır. Ertarı ödeli. Karabekli gıyır. Düştüm avtobustan doğrun yesedip. Gözlerini sıfırtı sessiz edip. Yüreğime gitti. Anha cesedim. Qadan yadın sevgisine haklı gıyır. Ertarı ödeli. Karabekli gıyır. Canı da var. Näme üçin erkekler öýde gülýäli ogudan aýallara waka ikilige edýärler. Aýal özüne seretmeýän üçin, söýgüň ýoklugy üçin, çirişçur iňirde bolanlar üçin. Öýdäki aýalyňa sen bezenmäge ruhsat bermeseň, onda sen daşyny bezenip beren aýallara göz gızdyryp başlaýan. Nämäňe gerek görünjegin barmy? Gidýän ýeriň ýok insoňy, diňe öýde, käbir öýdeçi aýallar gynansak da özlerine sereden oklar. Ay biz öýde çykdyň öýüňi işletip ýör, çağlary seretip ýör, nahar beşerip ýör, ubork edip ýör. Bize näme gerek ogudan geyinmek? Elbetde olam ýalňyş pikir. Sebäbi olaň ääriniň isleýän zady şolaň öýde ogudan bolmagy. Olar bolsa tersine kerek edýärler. Soňa näme diýärler? Biziň äärimiz bize ikilik edýär, başga bir aýallara göz gyzdyrýarlar diýär. Aslynda bolmalysy aýal diňe öýde äär üçin bezenmeli. Aýalyndan başga hiç kimi islemedýärli. Onuň köp adamam diýär-de näme üçin şoň ogudan aýaly we özüne seretip beren. Ondyňa adamlar daşyndan görüp şey diýärler. Öýde bolyn, şol aýalyň näme hiledigini hiç kim bilenok. Elbetde ol ýarna ýön eňirdäp ýörse, uçup ýörseler, eğer görgülem näme daşyny syhrak, spakoýnrak ýerde bolsa gelýärdi. Zenanlar iň gyska wagtda şunu öwrenmeli. Ýagny berk hem tagdyn maşgala gurmak üçin zenan maşgalalar öz erkek adamlaryna, ýagny öz ýan ýoldaşlaryna gaty köp mukdarda düşünüp bilmeli. Azajyk mukdarda söýmeli. Munyň tersine erkek adam bolsa özüniň zenanyny gaty köp mukdarda söýmeli we oňa azajyk düşünse bolar. Hatda düşünmese de bolar. Çünki zenan tebigaty ozal başdan düşünüp bolmaýan tebigat. Şu sebäpli hem şu videomda dünýämiziň bezegi bolan zenanlarymyza ýüzlenesim gelýär. Ýan ýollaşyňyz bolsun ýa-da ýan ýoldaş boljak kişiňiz bolsun, eger bir zat aýtmak isleseňiz, göçme manyda geplemeň. Göçme manyda gepläýän halatyňyzda bolsa, siziň kelläňizdäki pikir edişiňiz ýaly düşünür diýip garaşmaň. Çünki erkek tebigaty gaty sadadan gönümel tebigat. Olara siz näme aýtsaňyz, şol aýdyşyňyz ýalam kabul etýärler. Bu diýmek näme diýmek? Bir erkek adamyň zenanyň göçme manyda aýtýan zatlarynyň barýo üç götürümni düşünüp bilmegi üçin şol zenan bilen şol erkek adamyň 30 ýyllap maşgala durmuşyny ýaşamaly. Äri baka şolor başga erkeklerden hem sowgat kabul edip bilýän ekenler. Inni meniň düşünşim boýunça hem köp oglanlaryň düşünşi boýunça, elbetde köp aýal gyýlaryň düşünjesi boýunça birinden uhazyny kabul etmek diýilýän zat ol şoň sözüne bor diýmek bolýar. Hawa men seň bilen söýşärm, men seň bilen bile bolaryn. Hawa men razy diýmek diýen sözü aňladýam kadýan.
Öňe bu ärli ayallara näme bolýar bilemok, öz ärlerinden alýan zatlaryny az görýärlermi bilemok, bir äri kanagy didinoklarmy näme, ýa bulara wнимание ýetenokmy bilemok. Sen bir söýgüliň barmy? Sen diňe şondan kabul edebilýän. Ärli ayal bolsaňa, äriňden başgasyndan hiç zat kabul edip bilenok sen, hiç kaçan olaýam ikiligeden ýaly diýip pikir etseň bolýar. Ýagny näkili şo ärleriň ýygyna düşýän, ukazyp edýän, sowgat berýän, gynansak-da kän, ýok däl. Biriniň aýalyna boş wagtyň giderengden kan tagama jaň edip isläň zadyň zakar edip garnyň doýuranyň gowy dälmi? Sebäbi näme? Kan tagam, täze tagam. Öňem täzerek tanışan iki sany dost olanlar kafede ýyç otyr kalar, bu kafedaky beýlik olanlar bilen öz aralaryny ırsaraşýarlar bolýar. Şonu ýanky iki dostum birim alýady, ırsarak gelenleriň birini bıçak bilen bıçak sokup öldürýär. Hiç çıkan ziyade düşýärler bolýar, ýanky iki dostum bıçak sokany gapdyryna kym günäni öz boýuna alýady. Şeýdibem 20 ýyl basylýar. Ýanky basylan oglan birazjyk garybyrak ekeni, beýle bıçak sokanam asyl baý ekeni. Aýnly şeýdip türmede otyr kabulam türmeden ýada bir 5-6 ýyl geçenden soň türmeden gaçyp gaýdy. Gün gelişine de ýanky oglany oýna bar ýa. Bar kapysyny kakka bolýan, ol oglanam ýanky türmeden gaçyp gelen dostuny goýup goýberýär. Buram düşünýär, näme diýip düşünmän gidip nira barjanyny bilmän. Gije bir parkda otyr bolýan, muň gapdyryndan bir adam geçip gidýär, el çumadany goýup gidýär ýanky. Ulam näme kimke bu näme şun çumadan goýdy diýip bir salym oturýardy, soňra ýanky çumadan açyp görýär. Açyp görse içi dolu pul. Ulam pullar alýady, özüne jaý edinýär, maşina edinýär, garaz bir ýagdaýyny gowlaýar, biznes gurnap şoň bilen biznes edip başlaýar. Günlerde bir gün öýüne bir aýal gelýär. Men ya sizin oýuňyzda transport jol işlejek, meni iş alyň diýär, maňa pul gerek gelýär, oğlum men pul töläp bilýän, näçe pul gerek gelýse, ýok maňa pul gerek gel, men şeýle işlejek diýip ýankyny işledip başlaýar. Öňünlerde bir günem bir owadan gyýda sataşýar, ýanky gyýdylanem gürleşip başlaýarlar, halaşýarlar. Bir näçe wagtdan hem toý edilip ýanky gyýdylan toý edýärler. Toýuny da şol dostum men toýa da çağıryp görýin, belki gelir diýip ýanky çaqyly urýar dostuny. Dostum toýa gelýär. Gelibem toýa gidip durýan mikrofon alýady. Ýanky dostuny ýüzlenip, dostum ýanymdan şeýle ýagdaýa düşdük. Sen näme gitdiň? Soň sen gelen wagtyň men öýüme gelende men bir topar milisiýalar bilen otyrdım. Şoň üçin men seni goýup goýberdim, çünki oğluň ýanyna salsam sen gaçyp geleniň bilmesinler diýdim. Onuň ýadynda bolsa sen otyrkan bir ýaşul barp sana bir çumadan pul goýup geçip gitdi. Ol goýup geçen adam men kakyndy diýär. Ýadyňa düşýän bolsa sen öýüňe diýär bir aýal baryp transport jol işlejek diýip transport jol işletdi diýär. Ol aýal men ejemdi diýär. Ennem diýär sen şol ýaly bagtly günüňde sen ýan ýollaşyň bolup oturan ýa sen bilen toýda oturan gyýdam diýär, men uýandyr diýär. Dostum, sen diýär maňa eden ýagşylygy ýatdan çykaranyr öýtme. Men sana sen maňa eden ýagşylygy öz iň edip iň ýakyn adamlar bilen gaýtaranyr diýär. Etijanym özüň çykar.